Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Şu wagt musulman doğanlar hicri aylardan Recep ayı başladı. Recep ayı barada käbir gurrunlar ýaýra diýýarlar. Şol gurrunlaryň arasynda dogrusan bar, dogru bolmaýanam bar. Şu dersimizde şu barada käbir zatlar bellep geçeliň. Birinji bilen aýtmaly zat hicri ýyl hasaby boýunça 12 tane ay var. Şol 12 aýyň 4 aýyna haram aýlar diýip aýdylýar. Olar Zulqa'da, Zulhicce vel Muharram ve Recep. Bu 4 aýa musulman doganlar haram aýlar diýilmeginiň sebäbi bu aýlaryň hormaty syla uly bolanlygy üçin bu aýlarda söwüşmek haram edilipdir. Şol sebäpli hem bu 4 aýa haram aýlar diýip atlanyrlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu aýlar barada Sahih Buhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde Es-senetu 12 şehran minha 4 hurum 3 mutawaliyatun Zulqa'da ve Zulhicce vel Muharram ve Recep mudar-ellezî beyne Cumada ve Şaban. Yıl 12 aydır. Olardan 4 tanesi haram aylardır. 3'ü iyiliğinedir. Zulqa'da, Zulhicce vel Muharram. 4-üncüsü bolsa Cumada Sani bilen Şaban'ın arasındaki Recep ayıdır diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek nämekin musulmanlar hicri yıl hasabynyň 12 aýyndan 4'üsine haram aýlar diýip aýdylýar. Hawa. Ve olara näme üçin haram aýlar diýilýändigini hem aýtdyk. Başga bir bellemeler musulmanlar yerlerin içinde Mekke, Medine, aksayalı, faziletli, hormatly, üstün yerlerin bolşuyalı musulman doğanlar wagtlaryň içinde de faziletli, sogaply, hormatly günler, aýlar, gijeler var. Misal üçin Ramazan aýy, Kadir gijesi, Cuma güni. Ine şol faziletli we ähmiýetli we sogaply kadryny bilmeli aýlarymyzdan biri hem şu 4 tane haram aýyň biri bolan şu Recep aýy. Şu wagt başladyk. Recep aýyň başynda biz. Şol haram aýdan biri. We şol Recep aýynyň biz näme etmeli musulmanlar kadryny bilmeli. Edilýän ki Mekke, Medine, aksayaly mukaddes yerleri gidemizde özümizden ähli üns berýäs, hereketlerimizden ähli üns berýäs. Beter dikkat edýäs, ýalňyş hereketler etmäliň diýip. Edil şonuň äl musulmanlar şol ähmiýetli, faziletli aýlara, günlere, gijelere giremizde beter özümizde dikkatli bolmaly. Näme üçin? Bu günlerde, bu aýlarda ediljek sogaplar esse köp bolşýaly. Bu aýlarda, bu gijelerde, bu günlerde bu aýlaryň, günleriň, gijeleriň sila hormatyna garşy bir ters hereket etsek, günah iş etsek, günahsam agyr bolýar musulman doganlar. Şonuň üçin näme beter öz hereketimize bu aýlarda dikkat etmeli. Ve umumunda 4 aýlaryň hem 4 san haram aýyň hemmesinde we hususan men şu wagt bosagasynda duran aýymyz Recep aýy. Näme etmeli musulmanlar köpürek ýaxşy amallar etmeli. Arttırmaly. 5 wagt namazdan daşgary goşmaça nefil namazlar 1-nji 4-nji günler agz beklemek, aýdan 3 gün agz beklemek ýaly umuman agz beklemegi köpeltmeli. Kur'any köp okumaly, Allah Taala zikir etmeli, sadaka vermeli, ýaxşy amallarymyzy şol aýda köpeltmeli. Goýa Ramazan aýyny taýinlik hukmunda. Recep aýy, soňdan Şaban aýy gelýär, soňdan Ramazan aýy gelýär. Şu ornuşda musulman doganlar biz Recep aýynyň kadryny bilip köprek ýaxşy amallar etmäge çalışmaly Recep aýyna. Gaflatda bolmalar şol fırsaty elden gidirmeler musulman doganlar. Başka bir bellemeli zat bolsa musulman doganlar şu Recep aýy barada ýaýradylýan we toslama hadislere esaslanyp aýdylýan käbir bidgatlar bar. Dogry, bu aýda ýaxşy amallar etmeli, ýan gaýdysymyz ýaly beter gaýrat etmeli, ihlasly bolmaly. Emma sünnette gorkadylan we öwredilen zatlar etmeli.
sogap kazanacak deyip aslı bami, yok mi, doğru hadise esaslanıyam ya toslama hadise esaslanıyam hiçbirine seretmen her eşten zadın edip görmeli değil. Kıynasak dana şu vakt şul ayet değişli kâvir zatlar yayradılıyor. Ve yayradiyanım yine de özünü ahun, alim, plan, niptan diyen kişiler tarafından yayradılıyor. Misal için şolardan biri musulmanlar regaib namazı diyorlar. Regaib namazı. O näme Recep ayının ilkinci cuma akşamı diye şovuna ağız beklemeli. Şovunun akşamım yani heptanin cuman bir günü ön yani dördüncü günü oluyor. Şovuna ağız beklemeli ve şovunun akşamım yani cuma gününün akşam hesaplanıyor. Akşam bilen yatsı aralığında 12 rekat namaz kılmalı diyorlar. Ve şunu yayra diyorlar internette ve hatta kâvirler vaaz edip yayra diyor. Hava Müslümanlar onlar. Ine şul Ahl-i Sünnet'in köne ulemaları kitaplarına bellep geçiptirler. Şul namaz bid'at namaz toslama hadise esaslanıp yayradılan gurrun. Toslama hadise esaslanıp yayradılan gurrun. Hava misal için bunun toslamadığını, bid'attığını, ervet zattığını aydiyan alimlerden misal versek, İmam Nevevi rahimahullah bu barada aydıp geçiyor, Mecmu' diyen kitabında hava diye Salatul ma'rufatu bi salatil regaib ve hiye 12 rak'a tusalli beynel mağribi vel işai leylete evvele cum'a fi recep ve salatul leylete nusfu şa'ban 100 rak'a ve hatani salatani bid'atani munkarani kabihatan ولا يعتر بذكرهما في كتاب قوت القلوب إحياء علوم الدين. Diye İmam Nevevi rahimahullah Recep ayının ilkinci cuma akşamı yatsı bilen akşam bilen yatsı aralığında kılınayan ve regaib namaz deyip adlandırılan namaz diye ve Şaban ayının 15'inde kılınayan 100 rekatlık namaz diye bu iki namaz diye bid'atani iki saniye bid'attır diye münkerdir kabihatani ervettir diye ikisem ervet münker bid'attır deyip ay diye ve sonra devam ediyor yankı gapinne bular barada diye Kutul Kulub ve İhya Ulumuddin yal kitaplarda aydılıp geçilmekliği seni ağlatmasın diye. Ve yine de o kitaplarda diye وَلَا بِالْحَدِيثِ الْمَذْكُورِ فِيهِمَا فَإِنَّ كُلَّ ذَٰلِكَ بَاطِلٍ. Ve yine o kitaplarda bu namazlar barada aydılıp geçilen kâfir hadisler seni ağlatmasın diye çünkü o hadisler batıldır diye, toslamadır diye. Yani hadis deyip aydılıyor ama näme? Doğru hadis değil, sahih hadisler değil, toslama hadisler diye. Ondan sonra devam ediyor. Kâfir imamların bu barada sahab mukadib ve istihbab yani mustahab görüp diye yadan zatlar hem seni ağlatmasın diye bu galattır diye hatadır, yanlıştır deyip ay diye. Ondan sonra diye Ebu Muhammed Abdurrahman bin İsmail el-Maqdisi diye bu iki bid'atı diye iptal etmek için inkar etmek için bir kov kitap yazdı diye Allah rahmet etsin deyip sonra onun neyme şey deyip salığı veriyor. Yani Müslümanlar onlar Ahl-i Sünnet'in ulu imamlarının İmam Nevevi rahimahullah şu namazın bid'attığını, ervet bid'attığını, münker bid'attığını ve batıl hadise esaslayanlığını İhya Ulumuddin, Kutul Kulub yal kitaplarda aydılmaklığı kâfir imamların sahab mukadib yazan zatları siz ağlatmasın diye bular bid'at deyip aydiya. Bundan başka da Müslümanlar onlar bir sürü zatlar yayra diyorlar. Bid'atçılar Recep ayını okulayan doğa şunu 100 gezek okumalı, mun plança 100 gezek qaytalamalı diye. Ondan Recep ayının ilkinci 10 gününü okulayan namaz, ikinci 10 gününü okulayan namaz, sonki 10 gününü okulayan namaz diye. Ondan Recep ayının
27-nji gijesi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Isra ve Miraja götürülen gijesi, şol gije üýşmeli, sadaka bermeli, awayanqy süýjülük paýlamaly, eýtmeli, beýtmeli, şoňa meňzeş kän gurrunlar ýaýra diýerler. Ulamalarymyzyň bellep geçişi ýaly musulman doganlar, şularyň hiç biriniň asly we esasy ýok dinimizde. Sonradan ýanky ýaly toslama hadislere ýa-da zaýyf hadislere esaslanyp bir zat diýipdir. Şeydip alıp götürüp ýaýrak giden zatlar. Hiç bir sahabalardan misal üçin Rajab aýynyň ilkinji juma agşamy 12 rekat namaz kılanlygy barada hiç ýyl rivayet ýok. Ulamalarning diýişýäli. Ya bolmasa Rajab aýynyň 27-nji gijesinde Peygamberimiz Miraja götürilipdir diýip sahabalar üýşüp arasynda jemlenip bir zat edenlikleri şu günümizde käbir adamlaryň edişýäli. Sahabalardan hiç ýyl rivayetler ýok. Ya bolmasa 4 mezhep imamymyzdan Abu Hanifa, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesine rahmet etsin. Olardan bular barada hiç zat rivayet edilmendir. Sonradan näçe ýyldan soň adamlaryň özleri tapyp şeýdip gapdylynan süýjü zat ojak-bojak paýlap 27-nji gijesi üýşeliň diýip mysal üçin ýa bolmasa ýa salat-ı ragaib diýilen zat hijri 400-nji ýyldan soň tapylan zat. Filistin taraplarda bir adam sesi owadan eken. Şo taýda arkasynda adamlar jemläp okap başlatdy, soň şeýdi ýoşadan adamlar üýşüp şeýdip halkyň içine girip ýaýrak gitdi diýär şu zatlar. Hiç biri sahaba döwründe ýok, sahabadan rivayet, Allah hemmetinden razi bolsun rivayet edilen ok, sahih hadislere esaslanmaya. Ulamalarymyz şeýdip näme bellep aýdýarlar. Ya bolmasa Rajab aýynyň umumyny Rajab aýyň aýtdyk haram aýlardan. Bul aýda edip bilinçe salih ýaşy amallar etmeli, agzy beklemeli, nefil namaz okumaly. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu planın juwuny tut diýmedik bolsa, plan juwuny plança rekat namaz kıl diýmedik bolsa, ýa bolmasa 27-nji gijesi men Miraja çykan gijemdir, şol gije üýşmeli oturmaly diýmedik bolsa, etmedik bolsa, sahabalar etmedik bolsa, onda bizem näme şu hukman şu belli bir gün bellep ýürüýte insanlara şonu şeýdip öwretmeklik ýalňyş musulmanlygynyň hususan ýanky ýalaky batyl we ýalan hadislere esaslanyp öwretmeklik ýalňyş. Çünki bärde näme bar? Peýgambere töhmet we sallallahu aleyhi we selleme diýmedik we adan diýdi diýmek bar. Bu da eýam howpul zat musulmanlygynyr. Misal üçin El-Hafiz ibn Hajar Tebyinul Ajab bima warada fi şehr Rajab atly gysaja kitapçığında Rajab aýyna degişli käbir zatlary aýdyp geçen kiçije kitabyna diýe lem yerid fi fadl şehr Rajab wala fi siyamihi wala siyam şey'un minhu muayyan wala fi qiyam leyla mahsusatun fihi hadisun sahihun yasluhu lil hujja. Rajab aýynyň yani haram aýlardan bolmagyndan daşgary ýene bir faziletiniň bardygy barada we ona mahsus orazanyň agz beklemäniň bardygy barada ýürüýse şu Rajab aýyna plan güni diýip mahsus bir oraza barada ýa-da şoň plan gijesinde bir şoňa mahsus namaz bardyr diýip diýe delil bolup biljek sahih hadis rivayet edilmedi diýe, gelmedi diýip aýdýar. Umumunda fazilet, umumunda ýanky faziletli aýlardan diýdik. Haram aýlardan diýdik. Emma ona goşmaça şu gijesinde, şu günnüzünde ondan artykmaçlyk şu fazileti bar diýip diýe näme delil bolup biljek hadis gelmedi diýip aýdýar. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. Bu barada musulman doganlar ýanky 10 rekatlyk namazyň bidgatlygy barada, başga da Rajab aýyna ýaýradylan bir sürü toslama zatlar barada başga da alimlaryň sözü bar. Biz delil bolsun diýip näme ene şu iki alimyň sözüni getirdik. Yani biz diýemdi okmuň bidgatlygyny, men diýemok, ýa plana hun diýenok günümizdäki. İmam Nawawi ýalak ulu alimler aýdýar. Ondan İbn Rajab el-Hanbali, İmam Suyuti rahimehullah ýaly alimler hem bellep geçýär, başga da alimler aýdyp geçýär. Bu barada sahih hadislerin ýokdugyny İbn Hajar ýaly rahimehullah ýaly ulu alimler aýdyp geçýär. Biziň sözümüz öýtmesinler käbir musulman doganlarymyz. Eger häzirem şular dogurmy ka
deyip inanıp gören bolsalar ana şul alimlerin sözlerini özler alsınlar, okak görsünler, gözleştirip görsünler. Şimdi kâbir musulman doğanlarımız häzir hem düşünmän şeýle diýmek mümkin ha. Ay namazda onda näme ziýany bar? Ya orada da näme ziýany bar diýmek mümkin. Yine gaýtarap aýdýan musulman doğanlar dersimizin başynda da aýtdyk. Umumunda haram aýlardan bolanlyk üçin umuman nefil namaz kılmak, umuman nefil ağız beklemek, zikirler etmek, ýaşy amallar etmek näme gerekli. Şol aýda şol zatlar köprak etmeli salih amallary. Emma Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem diýmedik zadyny diýdi diýip peýgamberi guruladyp o ýok namazlar çykaryp şunu sogap bar, ay şunu şu zikir aýtsaň plança sogap gazanýan diýmek bu näme bolýar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalan ýönkemek bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Muslim hadis kitabynda men haddasa anni bi hadisin yura annahu kezib fahuwa ahadul kazibin diye. Kim yalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa diye iki yalançyň biridir diye. İki yalançyň biri diýene yalançyň biri şo yalan hadisi düzýän kişi onu ýaýra diýenem ikinji yalançy boldygy diye. Ina howp şol ýerde musulmanlyk onlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir yalan hadis aýdypdyr. Bir musulman bende de onu inanyp amal etjek bolup ýör. Senem şo yalana eger bilenden soň ýetirilenden soň inanyp şoňa amal edip ýörseň aýam bu näme yalana golluk bermek bolýar. Başga hadisde Sahih Buhari hadis kitabynda gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: kim bil qaslayın maňa yalan ýönköse, ýani diýmedik zadymy diýdi diýse diýe dowzakda yerine taýinlensin diye. Indi ünswer musulman doğanlar şu ýerine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adından toslama hadis ýaýratmak haram. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir de aýdypdyr, hadis diýip yalan. Şonu ýaýratmak haram. Ünswer. Inni toslama hadisi ýaýratmak haram bolup durka. Bir jahil musulman ol toslama hadisi ananyp oňa amal edýän bolsa, oň ýagdaýyna hilek erwet bolar. Siz pikirlenip görüň musulman doganlar. Yani 10 rekatlyk namaz barada hadis toslama onu ýaýratmakdan geçen oňa amal edýärler, musulmanlar oňa amal etmäge çagyrýarlar. Ine belanirden turýan musulman doganlar. Ine agzalyk getirýän zatlar şu bidgatlar musulmanlaryň arasyna. Ondan bir benden bir çıkıp doğrusuna aýtsa, ey adamlar, musulman doganlar şol bidgat bir toslap aýdyp durşuny. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, sahaba etmändir. Nefil namazy kojak bolsaň oka bermeli, emma nefil okajak diýip ýalandan oňa plan şerakat diýip Peygamber gurultmalar diýse, şol ýanky aýdylan gepiň dogrulygyna inanyp gören başga bir musulman näme diýär, dawa edýär. Ýok diýär, dogry diýär. Ol ahundada diye beydidi plan tagfir pir peydidi dip aýdýar. Ol pirem ýalňyş bilýär, pir perişte däle. Pirem bolsa, näçe ahunam bolsa, qaram bolsa, hafızam bolsa ýalňyş bilýär. Ünswermändir. Näme ýani okadyga İmam Nawawi rahimahullah näme diýär? İhya ulumuddin diýär aýdylýan zatlara diýär alınmaň diýär. İhya ulumuddin İmam Gazali rahimahullah'ın kitabı. Emma näme? Allah rahmet etsin şu meselede ünsünden gaçypdyr, ýazypdyr şonu. Belki şoňa ýeternäler käbir zatlar. Şoň üçin ay alim diýdi, pir diýdi dip körek etmeler musulman doganlar. Näme etmeli? Aslyn tapmaly, gözlemeli, sahabeler edipdirmi, anyklaşdyrmaly. Emma biz näme diýäs bugun kunna? Alanyp ýörsiň, şoň aslyn tap gözleştir diýilýär bolyn beter oňa adamdaky aýsen wahabi aýsen bir zat diýip näme o dogry aýdýan adama beýdip adamdaky goýberýärler. Ine musulman olanlar bidgatyň ziýany şul. Bidgatyň ziýany. Musulmanlaryň arasynda şu bidgatlaryň üstünde näçe agzalyklar turýar. O biraçyn ýürekden muň dogrylygyna inanýar, o biram muň ýalňyşdan düşünürjek bolýar, şeý dip bir-biriniň gowunyna degişip, bir-biriniň hakyna girip, bir-biriniň arkasyndan gurulap, bir-birine at takyp näçe goh galmagal turýar.
ene musulman nogonlar bidgatın berýän ziýan şul. Bidgat diýilen zat musulman nogonlar sogap mı kadip soňradan dine goşulan zatlar. Delilsiz sogap mı kadip soňradan dine goşulan zatlar. Din şey dip ýykylýandyr, bidgatlaň usulen ýykylýar. Musulmanyň arasyna agdalyk şu zatlaň usulen girýär. Şoň üçin musulman nogonlar bir zat amal etjek bolsak, şoň soralyň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis gelip diýýärler, oýun şu hadis sahihmi? Haýsy kitapda wa? 4 mezhep imamlarymız näme diýipdir? Sahabalar edipdirmi? Şonu gowy edip soralyň, anyklaryň musulman dogonlar. Bu dersimiz musulman dogonlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi bilen tamamlalyň. عن أبي نجيح الإرباذ بن سارية رضي الله عنه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مؤدع فأوصنا قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. صحابة أبي نجيح الأرباذ بن سارية رضي الله عنه أيديا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle bir wagz etdi diýär. Şeýle bir wagz etdi diýär. Ol wagzyň täsirinden kalplarymyz titredi, gözlerimiz ýaşardy diýär. Şonu aýtdyk diýär ya Rasulallah. Sen bu edýän wagzyň, bu nasihatyň goýa bir hoşlaşyp barýan adamyň wagzy nasihaty öwdü ýalakla. Bize wasiýet nasihat berdidik diýär. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men size diýär takwa bolmaklygyňyzy, Allah Taala'dan gorkmaklygyňyzy wasiýet edýän. Men size başyňyza hatda bir guly hem baş tutunyp goýsalar, diňläp tagat etmekligiňizi wasiýet edýän" diýip aýdýar. O dowam edýär: "Menden soňra diýär siziň ýaşajaklaryňyz diýär. Köp ihtilaflar, agzalylyklar görersiňiz diýär. Şonna diýär: "Fe'aleykum bi sunnati." Siz şonna meniň sünnetime ýapyşyň diýär. Ve Hulefâ er-Raşidîn diýär sünnetine ýapyşyň. 4 çaryarlaryň Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum şularyň sünnetine, şularyň ýoluna ýapyşyň diýär. "Azzu aleyha bin nawajiz." Azyz işleriňiz bilen ýapyşyň diýär. "Ve iyyakum ve muhdesatil umur." Dinne soňradan tapylan zatlardan äge bolun diýär. Çünki fe inne kulle muhdesatin bid'ah. Çünki her bir dinne täze tapylan zat bid'atdir ve kulle bid'atin zalala ve her bir bid'at diýä azgynlykdyr ve kulle zalalatin fin-nar. Her bir azgynlyk bolsa otdyr diýip aýdýar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu hadisi Ebu Dawud ve Tirmizi Allah ikisine rahmet etsin rivayet edýär ve Tirmizi Allah ona rahmet etsin näme hadisun hasanun sahih diýär. Hasan sahih hadis diýip aýdýar. Diýmek musulman doganlar, ene biz Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň tawşyrygyna eýermeli. Peýgamberimiz bize näme tawşyrdy? İhtilaflar bolar diýdi. Azalyklar bolar. Emma şonuň dermany çäresi näme? Siz meniň sünnetime ve sahabalarımın 4 çaryarlaryň sünnetine azyz işleriňiz bilen ýapyşyň. Şolaň edenini edin, şolaň ýolundan ýören Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen ýöremeli. We dinde soňradan çykaran zat, dinne soňradan çykarylan zatlardan, bidgatlardan äge bolun diýdi Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ene biz musulman doganlar Peýgamberimiziň şu tawşyrygyna eýermeli. Şonu biz hak ýoly ýitirmez. Allah Taala'nın tawfiği bilen hak ýolda durar şonu musulman doganlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.